Türkmenistanda hova ýene-de adaty bolmadyk derejede sowady. Howanyň temperaturasy -20 gradusa ýakynlaşýar. Paýtagtda käbir jaýlarda öňkü ýyllardan tapawutlykda ýylylyk has kadalyp üçin edilýär. Beýleki şäherlerde ýyladyş we elektrik togy ketilýär. Aşgabatda pes temperaturada garyň hem ýagmagy köçeleri buğ örtmegine sebäp boldy. Adatlyň habarçysy bu gezek howanyň sowamagy barada döwlet medeniýetinde de öňünden habar berilen hem bolsa paýtagtyň howa şertleriniň yaramazlaşmagyna ýene-de taýin därligini belleýär. Diňe merkezi köçeler arassalanýar we gum sepilýär. Piyadalar üçin ýoldalar asla arassalanmaýar we onuň üstünde typýan bir örtge emele geldi. Köçe süpürjüler piyadalar üçin ýoldalaryň taýpançak ýerlerine gum sepmeýärler. Mermer batgançaklaryň ýylmanak üstleri şolsanda ýer asty geçelgeler hem howply ýere öwrülýär. Dip Aşgabatda habarçymyz 11-nji ýanwarda aýtdy. Habarçymyzyň sözlerine görä şuňlar ýollardaky buz ýykylmak we yaralanmak howpyny döredipdir. Dün we şun adamlaryň ýykylmagy we yaralanmagy ýaly ýagdaýlar köp bolýar. Adamlaryň ýykylmagyndan şikes almagy, yaralanmagy we sünküniň döwülmegi ýaly ýagdaýlar köp bolýar. Şeýle ýagdaýlar edaralaryň hatda hassahanalaryň golaýynda da bolýar. Hassalar we işgärler hem ýykylýar. Dip habarçymyz aýdýar. 11-nji ýanwarda Erdin paýtagtda howanyň temperaturasy -17 gradus, gün ortana ýakyn -9 gradus boldy. Howa maglumaty hatabatynda şol aralykda howanyň -21 gradusa deň duýulandygy bellenipdi. Ayazly howa Türkmenawatda hem saklanýar. Yerli habarçy soňky bir näçe ýylda beýle sowuk bolmady diýär. Marda uzak wagtlap dowam edýän ayazly howa suwçunçylygynda we ýyladyş ulgamynda näçe azlyklaryň döremegine sebäp boldy. Temperaturanyň peselmegi täze problemalaryň ýüze çykmagyna getirdi. Sowuk bolan şäheriň ýyladyş ulgamyndaky turwalar ýarlýar. Turwalardan suw akýar we köçeleri suwalýar. Ýollarda buğuluklar emele gelýär. Üçüncü tarapçada ýygydan ýüze çykkan şeýle ýagdaýlar sebäpli jemaat hyzmatlarynyň işgärleriniň ýerden sowuk howada işleýänligini görüp bolýar. Dip adatlyň mardak habarçysy 11-nji ýanwarda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bir jaýda turwa ýarylsa ony awatlamak üçin bir näçe öýde ýyladyş öçürilýär we ýaşaýjylar güýçli aýazda ýylylyksyz galýar. Yerli ýylat öýlerini elektrik enjamlary bilen gyzdyrmaga synanýar. Aşhanalardaky gaz plitalarynyň gözeneklerini ýakýar. Elektrik ulgamyna hem agram düşýär. Togy köp ulanýan ýaşaýjylar elektrik togy üçin tölekleriň hem has köp bolmagyndan aladalanýarlar. Ýyladyş problemalary diňe ýaşaýyş jaýlary bilen çäklenmeýär. Döwlet edaralary, mekdepler, çağalar baglary we ketelhanalar hem ýylylyk üçünçüligi bilen baglanşykly kynçylyklary başdan geçirýär. Mektep okuwçylary häzir dynjalýarlar. Emma çağalar bagyny esasanan işleýän enatalar öz körpelerini äkitmeli bolýarlar. Otoglar sowuk, çağalar kütük eýimini hem çykarmaýarlar. Krantda suw ýok. Müdirler jemaat gullyklaryny jaň edip ulaglar bilen suw getirilmegini haýyş edýärler. Bahasy 200 manatlyk suw üçin pul çağalar idarasynyň işgärlerinden ýygnalýar. Dip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä mugallimler enatalardan çağalaryny öýlerinde galdyrmagy ýa-da ýer alyp gitmegi haýyş edýärler. Türkmenistanda howanyň temperaturasy çalt betelýär. Ýakyn günlerde termometrin görkezijisi -20-den hem aşak düşer diýilip garaşylýar. Türkmenistana sowuk howanyň aralaşan mahaly Mary welaýatynyň häkimetleri ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň berjaý edilişine gözegçiligi güýçlendirdiler. Mundan başga da Altyn asyr öýjükli aratnaşyk ulgamynyň üstü bilen raýatlary howanyň aşy sowajakdygy barada duýduruş SMS-leri uğradylýar. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň ýangyn howpsuzlygy gullugy tarapyndan iýerilen SMS-lerde öňümüzdäki günlerde howanyň temperaturasynyň -16 gradusa çenli ýetjekdigi duýdurulýar. Bu aralykda Mary Bayramaly we ýol-öten şäherlerinde ýangyn howpsuzlygy gullugynyň işgärleri ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanýarlar. Olar gaz turwalaryny barlaýarlar. Gullugyň işgärleri ýaşaýjylary gaz peşleri ulanmagyň gadagandygy baradaky duýduruş hatyna gol çekdirip, ol hatyň bir nüsosunu goýup gidýärler diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy 11-nji ýanwarda gurrun berdi. Yerli ilat köp katly ýaşaýyş jaýlaryndaky merkezi ýyladyş ulgamynyň kadaly işlemeýändigini belläp, öýleri ýylatmak üçin gaz we elektrik peçlerinden peýdalanmaga mejbur bolýandygyny aýdýar.
Şuňlar köp adam tok peşlerini ulanýar bolsa elektrik siýimleriniň gyzyp jaýlardaky rozetkalaryň eremegine getirýär. Käte uçkun çykyp ot çykýar. Köplenç bir girelgedäki jaýlaryň ählisiniň togy öçýär. Elektrik edaratynyň tokup çünçüligini 2-3 gün soň dikeldiýän ýagdaýlary hem bolýar. Dip marly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga da ýaşaýyş jaý müdirliginiň işgärleri köp gatly jaýlaryň ýerdeminlerine aýlanyp merkezleşdirilen ýyladyş ulgamy üçin niýetlenen suw turbolaryny barlaýarlar. Haýsydyr bir turwadan suw sızýan bolsa, onda o turwany rezin dolapdan goýarlar. Müdirligiň işgärleri indiki ýylaçenle mydar edip dursa bolýar, turwalary çalışmak üçin elimizde hiç bir zat ýok. Hatda köne turwa da galmady. Bu ýeri paýtaxt Aşgabat däl diýerler. Dip ýaşaýjy belledi. Müdirligiň işgärleri ýaşaýjylara sowuk howanyň täsirlerine garşy öz başlap görüşmegi maslahat berýärler. Olar suw we gaz turbalarynyň ýeriň üstünden geçýän bölekleri paket ýa-da keçe bilen örtülse kim bolmajakdygyny hem aýdýarlar. Hökümetimiziň bu zatlary seretmäne serişde goý bermäge güýji ýok diýip ýaşaýjy müdirligiň işgäriniň sözlerini çitirledi. Şöpdäniň başynda Türkmenistanyň çäklerine aşy sowuk howa aralaşdy. Türkmenistanda güz gyş patyrlarynda, hususan da aşy sowuk howada ýaşaýjylaryň ýyladyş ulgamlarynda bökdönçlikleri ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Lebap vilayatynyň çağı dogrulýan hassahanalarynda täze doglan çağlaryndan ýüze görýän enatalar köpelýär. Muňa Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda maşgalalaryň garyp düşmegi we zürriýatlaryny ekläp bilmezligi sebäp bolýar. Habarçy şeýle wakalaryň biri barada jitmejik gurrun berip, munyň geçen aýda Türkmenabad şäheriniň çağı dogrulýan hassahanasynda bolandygyny, şonda 5-nji çağasyny dünýä indiren bir enäniň öz çağısyndan ýüze öwrendigini aýtdy. Bu zenan çärje etrabynyň bir obasynyň ýaşaýjysy bolup, ol çağasyny dünýä indiren badyna ondan ýüze burdy. Ol saglyk işgärlerini özüniň 4 çağasynyň bardygyny, adamsynyň özünden aýrylşanlygyny we bäbegi istemýändigini, özüniň belli bir ýerdejisiniň ýokdugyny, ýaşaýan jaýlarynyň özüniňki däldigini, şol sebäpli çağany eklemeni güýjüniň ýokdugyny gurrun berdi. Dip agdalyan hassahananyň bir saglyk işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda çağlary eklemek we terbiýelep ýetişdirmek üçin ähli şertleriň döredilendigini aýdyp, maşgalalary köp çağaly bolmagy höweslendirýär. Ýöne azatlyk bilen söhbetdeş olan enatalar kömek pulunyň çağanyň bir aýlyk arlyk zerurlyklaryna hem ýetmeýändigini aýdýarlar. Lewabyň saglyk puwdagyndaky çeşmelerimiz sebitde enatalaryň täze doglan çağlaryny ýüze görmegi bilen bagly ýagdaýlaryň her aýda bir näçe gedek ýüze çykýandygyny belliýärler. Muňa köplenç ýurtdaky işsizlik sebäpli maşgalalaryň aşa garyp düşmegi olaryň aýlyk gazançlarynyň ýaşaýyş zerurlyklarynyň has az bolmagy sebäp bolýar. Beýleki tarapdan muňa häkimetleriň zenanlaryň çağaly bolup bolmazlyk hukugyny çäklendirmegi, islenilmeýän göwreliligi aýyrmak üçin ruhsat berilýän möhletiň logika gawat gelmeýän derejede pese düşürilmegi hem sebäp bolýar. Dip çeşmämiz aýtdy. 2022-nji ýylyň 17-nji martyndan güýje giren kanuna laýyklykda islenilmeýän göwrelligi aýyrmak üçin ruhsat berilýän möhlet 12 hepdeden 5 hepde düşdi. Bu bir aýalyň aýbaşysynyň gijikmegi sebäpli özünde çağa galandygyny çaklap, eger aýyrtjak bolsa 5 hepdelige golaý çağasyny bir näçe gün içinde düşürtmelidigini, şondan gijikse onuň kanuny bozaýandygyny aňladýar. Çeşmämiz çağany kanun esasda perzentligi almak işleri barada hem maglumat berdi. Ol maşgallalaryň zerur resmi namalary bolsa da käte aýlap, käte de ýyllap garaşmaly bolýandygyny aýdýar.